Eşdilýärmi? Gaty gowy eşidýän, ýanymda oturan ýaly. Essalawaleýkim, Sapar aga. Waleýkim, Halmyrat, gowumysyň? Ganymat bir tap bar. Essalawaleýkim, hormatly watandaşlar. Meni ýadyňdan çykardyň, Halmyrat, halymam soraňok soňky döwürlerde. Bir hepde boldy. Dogry, Sapar aga, biraz Üç-dört gün boldy gepleşmänimize. Aý, sizem näme öz konferensiýaňy hem göni ses bilen gurnadyňyz, birki gün wagt geçsin diýip. Ýetenak hiç bir zada elem gaty kän iş. Şol lebaply mesele boýunça. Onsoň ol Sapar aga men diýjek bolýan zadym bi ýaňky siz goýupsyňyz-da ol eme ol harby gullukdaky edilýän zulumlar barada birek-birege esgerleriň eme Köne köneden bäri gulluk edýärler, ýaňy gulluga gelenleriň üstünden edýän orsça aýtsak izdevatelstwo diýýärse türkmençä geçirsek ýaňky näme bu eden etdiligimi ýa zulumymy näme bu diýip aýtsagam gelişmän durjak däldi. Ozal şo sowet zamanyndan bäri şol sowet armiýasynda bardy-da ýaňky starik molodoý diýişi ýaly ýöne Şondan galan miras. Şu barada goýan ekeniňiz. Siz maňa aýtdyňyz jaň edip, Halmyrat goýdum sen. Men açýançam eýýäm ýok. Näme boldy Sapar? Hawa, ony bir sagat ýaňky Facebookda-da bir iki sagat sebäbi o bolýan zatlary Facebookyň nemesine-de girenok-da. Bu ýaňky Türkmenistanyň ýagdaýy gaty erbet. Ol dedowşina zadam däl. Ol ol ýörite edilýän neme ol iki oglan ofiser bolmaly. Ol dedowşina ýa neme zat däl. Meň pikirimçe ýaňky ýaş özem on sekizini doldurar doldurmaz dokuz klas on klasy gutarman alýarlar-da. Şo taýda-da şolary döwýärler. Ýaňky gorky mehanizmiň bir parçasyna öwrüpdirler-dä, sowet neme, ýaňky armiýany. Indi bir gapdaldan türme, beýleki gapdaldan armiýa, ikisine-de adamyny döwýärler-dä. Ýaňky ýaş nemeleri, oglanjyklary, özem oba oglanlary, ony döwüp, şu gorkyň nemesini salýarlar-da. Bulaň metodlary Gaty aýylganç Halmyrat. Muny edýän ýaňky şo iki sany ofiser bar. Şolary türkmenler adyny bilýän bolsaňyz, nemesini bilýän bolsaňyz ýazyň. Şolaň ine aýagyndan asmaly adamlar şolar. Başga-da kändir. Armýaň sploş rýadom şeýle diýýär eýýäm on bäş-ýigrimi ýyllap diýýär. Ol nähili armiýa bolýar ol? Nä men şwedleň armiýa alyşlaryny näme edeýin-dä? Paragadyň hem gyzyna hem ogluna powetka geldi-de. Aha, tüweleme. Owa, ýaňky bärde meýletin näme bahanaňy aýdyp ýazaýmaly-la. Gyzjagaz ýazypdyr Aýtäç. Owa, men armiýa gidesim gelýär welin, ýöne Gaty gygyrýarlar, men şo gaty gykylykdan gorkýan diýip, şeý neme ýazypdyrlar-da. Ol bahanasyny kabul edipdirler, ol neme. Ol ogly bar, ony haýsy nämä geçjek diýip, neme sorapdyrlar, o-da ýaňky pehota diýipdirler-de, neme diýip. Onnoň çagyryp görkezýärler-de, test, saýlap alýaň-da. Morskoý nämä-de gidip bilýäň, lýotçyga-da gidip bilýäň, ýaňky uçýan neme awiasiýa. Onnoň Şwesiýada ýaňky soldatlary ölüme iberip ýerde urşanoklar-da, olar dron, bu wagtky armiýalar dronyň üsti bilen neme edip, şo taýdan neme edýärler-de. Onnoň test edipdirler. Ýaňky çagalar drony soldatlardan gowy oýnaýarlar-da. Ondan kabul edipdirler. Özem 4 aý gulluk etmeli pehotada, şonda ýalak ýaňky morskoý pehota bolsa, ýaňky deňiz nemesinde bir ýarym ýylmy, bir ýyl sekiz aýmy awiasiýada-da şolar ýalagrak. Saýlap neme edýäň-dä. Onnoň göwnemeýän bolsaň bahanaňy aýdyp ýazýaň, onnoň yzyna gaýtarýarlar-da. Ýok türkmeniňki ýalak medkomissiýadan geçirip, ýaňky kemsidip, nemedip ýörenoklar, getirýärler, sobesedowaniýe edýärler, görkezýärler, ýaňky bolýamy, bolanokmy, oýnadyp görýärler. Armiýa şeýdip alýarlar. Adam ýalak döwletde. Bular ne özleri adam, ne halkyny adam hasabyna urýarlar. Bu bir aýylganç zat-da. Şol düýnki roligi aglaman diňlän adam kän azmykan diýende. Sereder ýalak dälde. Ine şu armyny, armiýaň başlygy kim bolsa, şoňa nä atuw jezasyndan hem ullakan jeza bermeli-dä. Ine watanyň dönügi şol adamlar. Onnoňam kim glawny komanduýşi bolsa, ine halk dönükleri şolar. Sen ol esgerler seň watanyň goramaly, olar nähili oň nemesini namysyna nemesine degip olar ýalak zat ýol berilýär. Soňam köçe süpürdilýär. Ine jenaýatyň iň ulusy Siz ogry gözläp ýörsüňiz, ol eýle, bu beýle diýýär. Şul ikisine-de kim şoň armiýaň başynda kim bar bolsa, atuw jezasy. Atuw jezasy ýogam bolsa şolara atuw jezasy berilmeli-de. Oň ýokarsynda iň ýokarsynda kim glawnokomanduyuşi diýip neme edýän bolsa prezident bolsa prezident. Ine atuw jezasyna mynasyp adamlar şolar. Diňe ýöne ýaňky mesele üçin başga zatlary gyra süýşürde. Ony dokazat edip oturmagam gerek däl nemesine bir sluçy üçin. Muny ýöne ýaňky oglanlar jaň edýär öwrenişipdirler-de adamlar. Sapar aga diýýär, men on dört, on bäşinji ýylda gulluk etdim diýýär, kellämde ýagny taburetki döwler, döwdüler diýýär, bular dagy näme diýýär, men diýýär, tas ölüpdim diýýär. O hiç zat bolmadyk ýa adamlar öwrenişipdir-de şu neme, gorky, gul, gul bolmaly öwrenişdirýärler-de. Ne bu aýylganç zatlar bu zatlar. Ne halk biziň Halmyrat döwletimiz bardan hökümetimiz ýok. O iki sany doňuz halky ne şu ýagdaýa getirmek üçin etdiler-de. Şu döwletiň ekonomikasyny men Pekiniň bir köçesi ýalak diýdim welin maňa Nemeräk aýdan adamlar bar-da, ýaňky göwnüni ýakmadyk. Pekiniň köçesinden hem kiçi. Ekonomika hiç zatdyr. O kyndyr, o düzelýändir. Ýöne adamyň ruhy, ýaňky mertebesi diýýän 140 ýyl batalanyp gelýän nemesi bar-da. O zatlar ine iň kyn zatlar şo zatlardyr. Bu adamda ne namys, ne ar, ne wyždan hiç zat goýmadylar. Ine biziň iň uly problemamyz şol. O ykdysadyýet diýlen zat, o zatlar hemme zadyň ýoly bar, ýodasy bardyr. O zatlar düzeler. Düzedibem bolar. Problemaň üstünde işleseň. Ýöne ruhy ýitgi bar. Biziň milli kodumyzy zaýaladylar. Adam adam bilen gürleşip bilenok, ynanyşyp bilenok. Ne söýgi, ne hormat, ne sylanyşyk hiç zat ýok-da. Adamlar ýöne ýaňky seň bilen ýa meň bilen gürleşende ýüzlerini görkezmäge-de gorkýarlar. Biz gorkuly adamam däl ol ýöne 50 prosenti ýüzüni görkezip bilenoklar-da bize-de. Bu ynsanlary bu derejä näme üçin getirdiler? Sebäbi näme? Şoň sebäbini näme biz düşünmeli nämämiz şoň sebäpleri näme üçin? Näme üçin şu gorky imperiýasyny şu halkyň üstüne salýaňyz? Sebäbi Ýa şol gorkyny salan mehanizmler bar, döwletiň şahalary bardyr. Milisiýasy, KGB-si, prokurory, sülçüsi, türmesi, şolaň hemmejesine atuwdan bärde jeza ýokdur şol adamlara. Sebäbi edýän işlerini bilýärler-de. Halky gorkuzmak üçin, diňe gorkuzmak üçin. Ine, döwlet bir gruppaň ýa bir adamyň eline geçende bolýan zatdyr şu Halmyrat. Döwlet, hökümet, hökümetleň 99 prosenti halkyna dönükdir. Ýöne mehanizmler saklaýandyr. Halky nadan saklamaly, gorky astynda saklamaly. We höküm sürmeli. Bulaň ne maksadam şol, nemesem şol-da. Indi özi eýýäm 5-6 günden bäri ýogum-da. Ne Lebaba geldi artist, teatr, sirkowoý neme ýalak geldi. Scenasyny oýnady. Soňam gürüm-jürüm ne telewizorda bar, ne halkyň arasynda bar. Ýok prezidentiňiz. Özem doňuz. Şular ýalak zat edip bilmeýän, şu zatlara düşünmeýän haýwana, haýwanyňam gowusy, ýaňky goýnumyz, düýämiz bir musulman maly-da. Bular hakykatdan doňuz. Muňa başga hiç ýaňky sypaýyçylyk ýa nemelik zat ýokdur. Nä meni kime arz edýän bolsalar etsinler, doňzuňam baryp ýatany. Nä şular ýalak betbagtçylyk godan tebigy betbagtçylyk. Onuň öz içindäki halkdan üzülýär-de. Şu wagt ahallylakylar Lebapda bolan zady bilenoklar-da. Onam ýaňky ony ulaldýaňyz, zat edýäňiz diýibem neme ýöredýärler-de, ýörite propaganda. Biz-ä hiç zat göremzok, eşidemzok diýýärler. Ýa-da ýaňky Balkan tarapy sesini çykarman neme edip ýör. Ýaňky halk birek-birege goldaw bermesin, hossar çykmasyn, şolar ýalak duýgy oýanmasyn diýip ýörite edilýär-de bu zatlar. Ine, dönük gözleýän bolsaňyz siziň ýaňky döwletiň başyndaky oturan adam iň uly dönügimizdir. Ýani şoňa göti pampersli garrylar öz nemelerini ýuwjak bolsalar şoňa baha bermelidir. Ýa parlamentimiz bar, ýene nemäňiz bar. Ne dönüklik diýilýän zat şu zatlardyr. Ol ogurlyk bogurlyklaryň üstünedir bu. Bular haýwan, haýwança-da ýok, haýwan. Şular ýalak çagasynyň nemesiniň nemesini gorap hüjüm edýär. Ýolbarsyň üstüne-de kim gelse-de. Bular olar ýalak instinktem ýok-da. Hakyky haýwan. Doňuzyň çagasyny elinden aljak bolup gör Halmyrat. Süzüp seni itden çykarýar. Dogry Sapar. Bular nähili adam? Bu haýsy planetadan gelen adamlar bular? Düşer ýalak däl-de. Ýaňky adamlaryň üstüne gorky siňdirip, şuny neme etjek bolýarlar-da. Halmyrat, bular ýaňky özleri züwwetdin neme. Ýene-de giden halky gorkuzyp neme edip ýörler. Ýaňky Lebapda wideo iberenleri, ýaňky dogan garyndaşlary neme iberenini şony yzarlap ýörler-de. Haýwan, bular kömek berenden-ä geçen, hä? Dogry Sapar. O halka aýdandan geçen. Şu aýal-gyzlara şulaň nemesi ýetýär-de. Özlerim ejize ganym. Özem erkek adamlar aýagyň arasyndaky men aýtmaýyn o zatlar bolýar. Şulary Halmyrat meň elime awtomat berseň hemmejesini näme edilýänem bolsa alyp gyraryn şulary. Men ýöne Türkmenistany eltmäň. Bular ýalak haýwançylyk entäk taryhda bolmadyk. Biziň ýaňky milli genetiki kodumyz bar-da, şoň bilen oýnaýarlar bular. Dogry. Ýa 140 ýyl Halmyrat biz başga medeniýetiň nemesiniň aşagynda-da. Bir özümize haçan özümize dönmeli. Bir öz nemämize ýaňky milli duýgularymyza, milli nemämize özümize dönmeli. Başga bu nemämiz ýok biziň ýolumyz. Ondan mundan haraý isleýäs. Haraýam biziň şu bolşumyz bolsa haraý hiç kime bermez. Sebäbi adamlar biri etmelidir öýdýär-de. Bize galypmy diýenler kände ýaman. Men bir öýde 5 sany işçi oglan bar bolsa şoň biri. Jany ýanýar welin diýýär dördüsi bize galypmy ölüm-ä diýýär diýýär-de. Ne adamlary ne derejä ýetiripdirler bular Halmyrat. Özem diňe höküm sürmek üçin. Sen bulaň bolup ýörşleri şu Halmyrat. Men ýakmaly diýip oýnamaly aýdamok. Şulary e, ýaksaňyzam az. Bu, bu ýaňky biri-biriniň üstüne ne soňky bolan wakalar bar-da. Koronawirus başlap demle o taýda. Ynsanlyk demesine girýän zat däl. Açlyk o-da şeýle. Özem giden bir agrar döwletde açlyk düşünip bilýäňmi? Ne bulaň nemesi Halmyrat menä ekrana çykmaýanymam şundan men ýygy-ýygydan beýdip ýaňky Bulary beýdip käkeläp neme edip ýörmeli däldir. Şulaň hemmejesini ýakmaly Halmyrat. Men ne başga bulaň hiç nemesi ýok. Şondanam uly jezalary bar-da. Bro, ýaňky haýwanlarda-da şular ýalak zat edilenok-da. Ne köp neme haýwanlar öý öý haýwanlary boldy-da, iti bar, pişigi bar, nemesi bar. Şolaryň mähri bir tüýtlek adam nemeli bar, nemesi bar-da, adamkärçiligi bar diýen ýaly. Bularda o zatlaram ýok, Halmyrat. Ýok, ýok. O dünýäden beýdip saklap, ýapyp saklarys öýdýär, onnoňam o şo ýarylmanam saklanar öýdýär-de. Biziň hök bizde hökümet ýok, döwlet bar, ýöne hökümetimiz ýokdur. Muň adyna Arkadag diýiň, Pohdag diýiň, doňuzdan üýtgeşik zat däl. Onam görüp dur. Arkasynda dag bolsa, dag bolup barmaly-la şo taý. Hany halkyň arkasynda dag bolsaň, hany görkez daglygyňy. Dogry. Ol gapdalyndaky ine Özbegistan görüp otyrsa, hä? Dogry Sapar. Bir adamkärçilikli halkyna eýe çykýar. Bu ölende eýe çykanok. Ä, neme tebigy betbagtçylyk bolanda onda Ol entägem aýdylanok-a Türkmenistanda şu çärjewde şular ýalak zat boldy diýip. Ine Watan programmasyny diňläs-de, ol bir ýerde barmy? Özem Owganystana kömek edip ýör. Ýaňky özüňe gerekkän başga biriniň nemesinde neme etmek haramdyr. Özüňe gerek-ä bu. Seň halkyň garny dokmy? Onam ýaňky mediada pompalap neme berýärler-de. Bu ýöne dekorasiýaň nemesi bir ýaňky bir teatryň sahnasy ýalak sahna oýnaýarlar-da, prezident bolmasam şonda. Bir agzyndan ýaňky öz agzy bilen iki sözlem aýdan ýerini gördüňmi? 15 ýylyň içinde, 16 ýylyň içinde. Ýok. Halk barada ýeke ýerde halk bilen gürleşen ýerim men-ä sataşmadym şul wagt. Iki sözüň başyny çatyp bilmeýän adam. Muny gurjak edip ulanýarlar-da, ýöne bir dekorasiýa. Ine Halmyrat gaty demäm gelýär men ýöne adam ýalak gürläbem bilemok da. Bol bolar ýalak zat däl-de. Düşünýän Sapar aga. Näme diýiň. Ýeme-de Sapar aga. Gorky sindromyny Nyýazow bilen Atşyrçow ýörite halkymyzyň boýnuna dakdy diýip düşünýän. Şol togsanynjy ýyllardan başlap şu başyndan nädip halky öz eline almaly, nädip halky tabyn etmeli diýlen syýasaty bular amala aşyrdylar. Bilem indi dowam edip otyr. Şol ol ikisiniň ýola goýan düzgünini, tertibini ýa-ki metodyny üstünlikli indi dowam edip otyr. Sebäp taýýardy. Eýýäm taýýar aşyň eýesi bolup geldi halk. Hemme taraplaýyn ruhdan düşdi. Gorky alamatlary jemgyýetiň her bir pudagynda bar, her bir aýdaýly gatlagynda bar. Ýadyňyza düşýärmi Sapar aga, şu çagajyklary äkidip o türmelerdäki durmuşy görkezerdiler, mekdep çagalaryny äkidip. Türkmenistan. Şo taýda başladylar çagalaryň gözüniň ody aldy. Ine, prezidente garşy gitseňiz, hökümete, döwlete garşy gitseňiz, ine, siziňem geljek ýeriňiz şu taýsydyr, boljak, çekjek derdiňizem şudur diýen manyda olara äkidildi. Siz ol kanuny okaň, konstitusiýany biliň, şolary bozmaň diýip äkidilen-ä. Şu hökümediň garşysyna gitmäň diýip äkidildi şo çaga. O türmedäki ýagdaýy görüp, o türmedäki ýagdaýam görüp bilýäňiz-ä togsanjy ýyllarda Türkmenistanyň türmeleriniň ýagdaýy. On adam ýatmaly ýerde 60 adam dykdylar. Ine, şu zatlary görüp, onsoň millet ruhdan gaçdy, gorky ornady. Ondan soň mekdebi gutarsa çaga ýaňky aýdyşyňyz ýaly harby gulluga geldi. Owal harby gullukda dedowşina bar bolsa, aý meselem bar sen kazarmany ýuw, ýa gitde meň ýerime narýada dur diýip aýdylýan bolsa, indi bular urup ýenjip ölüm derejesine ýetiripdirler esgerleriň köpüsini. Bir zat bolsa-da soň hany özüni asdy, özüni öldürdi, ýa harby çasdan gaçyp gitdi nirä gidenini bilemzok diýip özleri gömdüler şol ýigitleri. Ine ofiserligiň etdirýän işi bolan zat näçe ýylyň dowamynda. Sapar aga, ýöne muňa üns beren biziň halkymyz bolmady. Aý, näme bolsa biri bilen bolupdyr, men meň maşgalamda däl, näme bolsa şo bolsun. Ýa dogry belläp geçdiňiz-dä, şol ejir çekýänem hemmesi halkyň çagasy, obadan gelen çagalar. Ol ýaňky hökümede hyzmat edýän egni pagonlyň, pagonsyzyň, ýaranjaňlyň çagasy gullukda bolan ýeri ýok hiç bir. Urulsa-da, ýenjilse-de, öldürilse-de, sada halkyň, daýhanyň, işçiň, şoňa meňzeşiň çagasy. 99 prosenti şol. Ine, şeýdip, hem mekdepde gözüniň ody alyndy, hem harby gullukda gözüniň ody alyndy. Ine, plastilin. Näme ýasasaň, nähili figura ýasasaň ýasap oturma, indi ýaňky psihologiski faktordan. Ine, şu güne düşürdiler halky. Bar Hudaýa şükür ine üçünji nesil şuma olam şol ýurduň daşynda ylym bilim alyp Ýewropa düzgünini görüp bu döwletlerdäki durmuşy görüp özlerinede şular ýaly durmuşy öz çagalaryna-da gelejegine-de isleýän ýaşlar hany ýerli ýerden gelip goşulyşyp durlar işleşip durlar. Onam görüp otyr. Bu faktoram bar ýöne gaty az. Şonuň üçin bula gelip goşulanak ýaňky diýýän zadyňyza men ikelläp razylaşýan ol şol bir otagda bäş sany student ýaşaýan bolsa diňe biri şu biziň diýýän zatlarymyza gulak asýar ýa şu bilen ugurdaşrak hereket edýär. Olam olaň ýanyna gürleşene çykyp köçede biz bilen habarlaşýar. Bilem ýene adamlaň aňyna guýlan gorky faktory bir-birine ynananaga bul adamlar. O beýleki dördüsem pikir edýär, şu biz bilen gürleşýän oglanyň arkasyna hopba bolup ýurda geljek, bular-a gan dökmeli ýa bular öz janyny orta goýmaly, galanlaram soň taýýar aşyň eýesi. Bu nähili beýle psihologiýa, bu nähili bir beýle bolýar. Men men menem düşünip bilemok, 5-6 aý bäri şular ýaly ýagdaý dowam edip gidip otyrda. Men siz ýaly menem analiz etmäni gowy görýän adam, seredip otyryn. Men saýtymda 11 müň adam bar, siziňkide näçe müň adam bar. Her ýemelerde görüp otyrys weli. 10 müň adam seredipdir ýa 15 müň adam seredipdir. Şoňa laýk goýýan kän bolsa 500 adam diýeli ýa 1000 adam diýeli, şondan geçen wagtda on bäşden biri. Ol watan satan programmasyny ol günde ýalan sözläp durdy halkyň garşysyna. Şuny görüp durlar. Şoňa goýulýan dizlaýk heniz men 300-e ýeten ýerini göremok. A seredýänim ine şu biziň auditoriýamyz ikimiziňki goşup alanda 15 müň. Beýleki saýtlary, beýleki toparlary, beýleki oppozision emeleri hasaplamaňda-da Diňe ikimiziňkini hasaplaňda bir şo taýda bir on müň adam günde dizlaýk goýaýmaly ýaly-la şol ýalan sözläp oturan watan satan programmasy. Şonam edenaklar. Onam gelip Sapar aga bilen Halmyrat etmelimikä diýip düşünýändirler-de adamlar. Men bilemok. Şol bir aktiw gatlak bar bizde. Men görüp otyryn. Şu mahal şolaň sany bir ýüze-de ýetenak şondan aşak. Indi şolaň arkasyna galan adam hopba bolup Türkmenistana barjaklar. Beýdip biz döwleti, düzgüni, hökümeti üýtgedip bilmeýäris. Şuňa adamlaryň düşünmegi gerekdir. Jan edip aýdyp otyň şuny görüp otyň Sapar aga. Bagyşla, şo janyň ýanyp aýdýan. Menem şol, ýöne nädip bu adamlara düşündirmeli? Men bilemok. Urup, ýenjip otyrlar. Hany şu mahal ine, ine Lebapdaky ýagdaý hemmämiz üçin bir ajy sapak. Hemmämiz üçin ajy sapak. Indi şu taýda bir adamlar şo şular ýaly meselede birek-birege arka durup öz doganlyk, dostlugyny görkezäýmeliler. Onam edenaklar. Siz aýtdyňyz-da, daşarky welaýatlar bilenak diýip. Bolýar, şolar bilenak. Aýdanak hökümet. Ýok, bilesi gelenok, Halmyrat. Bilesem gele, onam aýdaýyn, dur häzir. Onsoň olar duh gurady. Emma Lebabyň öz halky bar-a. Näme üçin şolary şu mahal mejbur edýärler ölüsini aýtman jaýlamaga? Näme üçin şulary mejbur edýärler öz ölüsi barada, ene-atasy bar, çagasy bar, ýogalanlary barada aýtmaga şulara gadagançylyk girizýärler. O bendelerem aýdybilmän otyr. Ýüzlerçe adam wepat bolan. Ýüzlerçe, onlarçada-da, men eýýäm şu gün aldym bir topar emany, hasabaty. Ýüzlerçe adam şu diňe emeden, Lebapdan wepat bolan. Mary welaýatynda biljek ýaly, o taýda onlarça bolmagy mümkin, sebäp ol gyrak çetine degip geçipdir-de, şu Sakarçäge töweregine. O taýda-da bar wepat bolan, Maryň özünde-de bar. Emma şu adamlary hökümet mejbur edýär, ile aýtman jaýlamaga, ile aýtman oturmaga, hiç ýere-de habar bermezlige. Aý how sen nädip öz çagaňy şu jaýlap otyň, şu barada hiç kime aýtmazlar. Kim olar gelip seň üstüňe şular ýaly zulum eder ýaly. Ine egri pagonlar gelip şeý diýip aýdýarlar. Şonuň üçin bize anyk maglumatyň gelmeýänem şo tarapda. Halmyrat, normalny döwlet bolanda bir on-on bäş adam şular ýaly betbagtçylyga sezewar bolanda milli traur Berekella. Obýawlýat edýärler-de. Bular halkdan gidilýär-de. Onnoňam biziň halkymyz gutarypdyr, Halmyrat. Ine, ýaňky Ahaldaky, ýaňky Balkandaky halk bilenok diýeňde. Ikimiz 5000 kilometr bärden bilýäs-de. Olaram seslerini çykarman otyr. How, siziň bir parçaňyz-a, bir bäş öýli türkmen bu buny Lebabyny aýyr, oňa aýyr, buňa aýyr bilen oň özüň bäş öýli türkmen. Bir how seň bir e, janyň bir ýa nemäň ýüregiň bir ýerde syzlanokmy? Olam dogry Sapar aga. Hä? Ajam bolsa şu hakykat. Ol e, ýaňky Men düşünemok-da, Halmyrat. Men ýa bilmedim, üýtgändirin ýa-da başga bir zat bolandyr. Ýöne bir taryha seredip görýän-de. Nä 139 ýyl nä Türkmenistanyň içinde üstünde nähili ýolbaşçy bolan bolsa, tapawudy ýok. Gowusy, erbedi, nemesi ýöne Biz mejbury ýagdaýda başga ýaňky medeniýete, ýaňky başga döwletiň nemesine tabyn bolan bir millet-dä. Ýaňky öz medeniýetimizden bizi gitdigiçe daşlaşdyrdylar-da. Ýöne onda-da ne sowet döwründe ýene-de bir deňligräk neme bardy-da. Onda-da biz merkeze, şoňa hyzmat edýän adamlar-da. Gitjek ýeriň ýok. Sen ony medeniýetiň düýbüni neme edýärler-de. Ýöne halkyň özünde-de nä 24-nji ýylda döwlet guruldy-da. Ýöne 38-nji ýyla çenli şu Watanym diýip söweşip gelen adamlar bar-da. Olara basmaçy diýip, ýene bir zat diýip, gyrmasa gyrmasy bolun ýöne şolaň taryhy nemesinde atlaram tutulanok-da. Bir ýerde-de. Ine, ýaňky özbaşdak bolduk diýerse, özbaşdaklykdan soňam hiç zat demez. Her maşgalaň öýünde şo bar. Ýaňky ýedarkaňa yzladýaň-da. Sprawka getir diýýäň. Sen şo zatlar näme üçin gürrüň edeňok? Bu ýaňky düşer ýalak däl-de. Hä, men uly näme surata seredende ýaňky düşünikli o zatlar näme üçin edilýändigini. Diýmek, biziň soňky nemelerimizem türkmene hyzmat edýän zat däl. Biz şu taryhy nemämiz taryh bilen ýüzleşmesek, Halmyrat, biz ýaňky milledem bolup bilmeýäs. Bu ykdysady neme ýagdaýlary o zatlar çözülýär. Ýöne biziň halkymyz garny doýansoň, bir eşrete ýetensoň ýene-de öz üstünde işläp özümi gelişdirýän diýen milletimiz ýok-da biziň geň geň görmeli zady şo-da. Bir ýigit sorag beripdir. Ýaňky saňa bir million dollar berse sen näme edersiň diýip. Şony şony halkdan sorap gör diýýär-de. O belli zat, o bir million dollar berersiň, eline gyzyl çyzyk neme sagat alar, ýa gymmat. Owadan maşyn alar, öý salar. Ondan zaraýlyk eder. Başga ýaňky biziň halkymyzyň Ýaňky ylma, bilime ýatyrmajagy, önümçilige ýatyrmajagy, a çykar içinde bir 5 prosenti çykar-da. Ýöne galany ýene-de şonda alakdyr. O aňyrsynda ýaňky terbiýe nemesi gelmese, bilim bilen adam şolar ýalak bolup geçýär-de. Ine şu ýegenleriniň bolup ýörşüni, ine şolar ýaly adam bolar gaty doýursaň. Ýöne bir ýerden şeýdip özi gazanman ýaňky döwlet ýa ýene-de bir şolar ýalak neme ber. Şonuň üçin biziň ol ýaňky öňümizdäki mesele gaty iň agyr mesele şol Halmyrat şol ýaňky o-da bilimden başlaýar-da bu waksini. Bilim, ýöne bilim berlende-de çaga okuwdan soň ýene-de enesiniň, atasynyň ýanyna barýar-da. Ine, şu günki, ýaňky düýn elini çapak çalyp, abat edip, öz betbagtçylygyna çapak çalan ene-atalary bar-da. Şolaryň ýanyna barmaly-da. Şu günki kösenip ýören ýaşlaryňam 99 prosenti enesi, atasy, babasy günäkär. Bu zatlaryň nemesi, ýagny taryh bilen ýüzleşip şu zatlary gaty ajam bolsa, süýjem bolsa biz ýüzleşmämiz gerek-de, Halmyrat. Bolmasa, ýaňky o garnyny doýurarsyň, hiç zat bolmaz. Ol ýeke bokurdak däldir. Adam daş-töweregiňe seredip ýörsüň Halmyrat. Hemmesi garynja ýalak işleşip ýören ellerinde hünäri bardyr, hä? Dogry. Owa, düşünjesi bardyr. Terbiýesi bardyr, etmeli zady edýän däldir. Ýalan sözleýän däldir. Nä, Şwesiýada ýalan sözlemek ogurlykdan hem erbet görülýär. Seni adam hasabra urulaňok. Ýalan sözleýäňmi öz ýoluň bilen diýýärler-de. E, gepiňem diňlänoklar, ol kellesini ýaýkadan geçiberýär. Ola dogry tapgyr. Hawa. O iş dünýäsinde düýbünden e, bir sapar gepiň iki çykdymy sen eýýäm bitdiň. Üstüňe kir etdi. Biziňki ýöne durşuna ýalana, ýöne dogandan ýalana başlaýar-da. Parahorlugam. A soňam ondan her zat, o ýalanyň aňyrsynda parahorlugam bar, şular ýalak jellatlygam bar, namyssyzlygam bar, her zat bar-da. E, şoň üçin diýen men ol iskrin sözüň türkmençe terjimesi ýok. Şo leksikonymyzdan ýitip gidipdir-de. Ony adamlar geňem görenoklar, Halmyrat. Men geň görýän zadym şol. Hakykatdan biziň leksikonymyzdan ýok bolup gidipdir, ulanylanok-da. Sözünem bilýän, demesinem bilýän bolup ýöne biz ulanamzok-da. Gerek däl, sebäbi ýalan sözläniň ugda. Şeýle bolup. Bu halky ýetirilen derejesi Halmyrat. Ýöne onuň ýaňky düýnki demäni görüp, o ony taýynlan adamlar üç gün diýýär, şu başlajak bolup başlap bilmän agymy tutup aýrylyp diýýär. Bunu ýöne ýaňky bolýan zatlary özüň aýdyp bermek üçin hem ýüregiňe salýaňda. Elbet. Agyr zatlar bu zatlar. Başga birine düşündiribem bolanokda. Näme üçin edilýär şu zatlar? Şu sorag barda näme üçin? O baýlyk üçin hem beýle zat edilýän däldir. Sebäp näme? Sebäp. Şo şo zat, şo soraga jogap gözleýän tapamok halymda. Bu sebäbi bolmaly, bir sebäp bolmaly aşagynda. Bilýän adam bolsa şuny bir demetsin, bir e, ýaňky şunuň mazmunyny bir halkyň öňünde bizem eşideli. Şuňa bir sebäp näme? O pul üçin beýle zat edilýän zat däl, Halmyrat. Ýa biriniň üstünden rüstem bolmak üçin hem edilýän zat däl. Men men düşünemok Halmyrat. Menem şoň ýaly tapyrak. Nä derejede öz halkyňy ýigrenmek gerek. Şeýtdirip öz halkyň üstünden gülmek ýa öz halkyňy şu derejä ýetirmek üçin. Nä derejede öz halkyňy ýigrenmek gerek. Ine edip oturarlar şol ine Sapar aga görüp otyryn. Halkyň şular ýaly ýagdaýyna gelmejek bolsa, oňa kömek etmejek bolsa nämä gerek ol hökümet zadyny göterip ýör. Adamlar indi şo soragy berýär öz-özüne. Ana goňşy döwletiňki. Ana düýn şol Syrderýaň hem bendi bozuldy-da, iki sagat geçmänkä prezidenti şo taýda dur eýýäm. Bendiň gapdalynda adamlara goldaw berip, söz berip ýa etjek işlerini aýdyp. Biziňki hem bäş gün geçdi. Adamlara iýere çörek ýok, hemme kişi köçede, tok ýok, suw ýok, suw öme ýok, onsoň bulara gaz ýok, goldaw ýok, hökümetden hiç zat ýok. Hökümet ýok o taýda. Ýok, hökümet Halmyrat şu ýa gaçyp gidipdir, ýa ölüpdir, ýa-da galmaz kesel. Hökümet ýok. Indi aýdýarlar diýýär, şu gün habar geldi. Aýdylýan bolsa şol dogrudyr-da Sapar aga. Indi diýýär, basym Mara barjak diýdi şu ýakyn günlerde. Hemme dükanlara aýlanyp aýtdylar diýýär, çörek satmaň, un satmaň, gadagan şu zatlar diýip. Millet näme, daş iýmeli? Men düşünip bilemok, logika ýok. Ýagny siz aýdyp otyňyz şu sözüňize. Mende-de hiç hili düşündiriş ýok. Nä derejede öz halkyňy ýigrenmek. Bu faşistem-a beýdip, gestapo-da beýdip, ol beýleki döwletleriň, milletleriň üstünden izdewasiýa eden. A şular ýa bylyň edişi ýa. Beýle-de bir zulum bor. O itiň guşuňy, haýwanyňy, ýaňky goýun sürüňi bular ýalak zada neme edilenok. Bulara adam. Millet ölüp ýatýar, ol it barada kitap ýazýar diýýär şular. Düşündir, hiç hili düşündiriş ýok mende. Halmyrat men bilmedim bu halky biri-birini bir gujaklar ýalak, biri-birine bir hormat, söýgi, bir mähir oýanar ýalak. Men nemäme şol esasy iň soňy bir sylanyşyk, hormat, söýgi şu şu zatlar ýeňip geçip ýeňmeli. O gaharymdy gelýär welin onda-da o ilki bilen bir bolup geçen üstümizde geçirilen eksperimentiň ýa-da bilkastlaýyn edilen nemäň bir mazmunyna düşünip biz ýaňky köne köklerimize dönmeli. Şu başardygymyzdan taryhymyza demämize dönmämiz gerek. Taryh näçe ajy bolsa-da şonuň bilen ýüzleşmeli biz. Halmyrat. Ony bu bu Bir topar ýaňky propagandaň gurbany bolup gidýärler-de köp neme. Ýow. Ýaňky sowet döwrüniň nemesi, sowet döwrüniň propagandasy bilen üstün neme edilýär. O Nyýazow döwrüniňki Nyýazowyň propagandasynyň nemesi bilen. Bu doňuzyňky buň nemesi bilen şeýdip onnoň bu zatlaň üstüni ýapyp onnoň üstünden bir zat gurjak bolýas ol ol gurdurmaz bize. Biz taryhymyz bilen ýüzleşmesek köne köklerimize dolanyp gelmesek ýaňky milli nemämiz diýende bu ýalan bilen beýleki dekorasiýa bilen biziň aljak nemämiz ýok. Eşrete-de ýetiriljek manasy ýok. Ilki adama, adamy öň plana çykarmamyz gerek-de. Adam, adam şekilli adam, adam ýaňky biz adam hiç zat sistemasyndan gelýäs-de. Ol ýaňky bizi basyp alan medeniýetiň hem nemesinde adam hiç zatda olarda-da. Ýöne şolaň elinde bolansoň biz olardan hem beter hiç zat bolduk-da biz. Ýa orsuň hem nemesiniň içinde adam hiç zatdyr. Şu güne çenli şonda alakda. Ýöne gaty görmesinler, neme etmesinler bolýan hakykat şol. Taryhlaryna seretsinler-de. Ýok, bizi basyp alyp gelende, alanda-da bir üýtgeşik hiç zatdylar. Ýaňky krepostnoý prawadan çykyp 500 ýyl geçensoň ine bize bize gelenleri. Krepostnoý prawa diýmegem gulçulyk nemesi-de. Sistemasy o. Bize nähilek medeniýet getirip berjekmişler. Owa ullakan uly döwlet. Ýöne düýnki gulçulyk nemesindäki nemeler şol sallatlar-da şolar. Biz dagylygam bolsak bizde gulçulyk ýokdy-da. Ýok, bir aňyrdan gelýän bir ýaňky milli neme bar-da. Gadym halk-a biz. O beýleki döwletler biziňki ýalak o nemeleri bilen, geçmişi bilen deňeşip biljek milletem ýokdur kän. Barmak basyp sanaýmalydyr. Bizi näme külden dikelmeli-dä indi Halmyrat biziň getirilen ýagdaýymyz. Külden direnmeli. Ölüp direlen ýalak-da. Gaty öňümizde şolar ýalak neme dur, ondan adamlar ýerli ýerden bolup muny ýa galam tutýan adamlar bardyr, taryhçy, ýazyjy, bir topar döredijilik adamlary bar. Biz köklemde dönmesek bu ýagdaýy nemedip geçmek gaty kyndyr Halmyrat. Hä, biz bir neme bilen halky biraz oýanar ýalak etdik, o-da biraz bir bölegi-de. Ýöne oýanyp başlady, şoňa-da şükür edýäs-de. Oýanaram, eýýäm ýuwaş-ýuwaş ýaşlar neme edip başladylar, biz bir şoňa bir wesile bolduk-da. Ýöne öňümizdäki duran ýaňky problema düşünsek, ýol alarys. Hemme zadam düşünjeden gelýär-de, şu beýninden. Şu düşünjämizi üýtgedip bilsek, ondan iş ýeňleşer. Bolmasa, näme bize galypmy diýip oturan kändir. 90 prosent, 95 prosentidir. O gullugyna kaýyl bolan adamlar-da. Ajy zatlar Halmyrat deme ýaňky ýaňky syýasatyň propagandasy üçin edilýän zat däl-de ikimiziň gürrüňimiz. Ýa adam toplamak üçin. Owa dogryňy aýtsaň adamlar ajy nemäni kabul edenokda. Ýöne biziň hakykatymyz gaty ajy Halmyrat. Ony düşünip çözmeseň çözdürmeýär. Şeýleräk Halmyrat biz bir. predmetini başga gürrüňem edip bilemzok. Nä ýagdaý şeýle bolup duransoň. Özem biziň wektorymyzam üýtgetjek bolubam Muň daşyndan hereket edýärler. Adamlar gaty arkaýyn boluň, biz edýän gürrüňimizem bilýäs. Ýolunam bilýäs, ýodasynam bilýäs. Ardyňyzy gynap ýörmäň, gowusy öz üstüňizde işläp adam boluň. Halka goşulyşyň. Iň soňy halk çözmeli. Öz nemesi bilen çözmeli. Öz düşünjesi bilen, öz gujur-gaýraty bilen, öz akyly bilen. O-da diňe synanyşyk, hormat, söýgi şo birleşip, birleşip çözmeli. Ol duşmançylyk edip, bärde mekirlik edip, ondan oňa neme edip, o zatlar Ýyndamlygy samanhana çenlidir bular. Aý şo sowet zamanyndan bäri ulanyp gelýän metod täze hiç zat oýlap tapmandyrlar-da. Şo bilen hereket edýärler-de, şolam geçermikä diýýär, habary ýok indi dünýäň ümzüginiň başga tarapadygyny. Siz bir zady gaty dogry belläp geçdiňiz-ä öňdengörüjilik bilen. Häzir şu koronawirus gutarsa dünýä üýtgeýär, eýýäm üýtgäp başlady. Şoňa düşünenak bir topar adamlar. Indi durmuş başgaça boljak häzir. Şu heme aradan ýaňky karantin zat aýrylandan soň hem döwlet ara, hem millet ara, hem milletleň döwletleň arasynda dünýä gatnaşyklary hem ykdysady, hem syýasy, hem sosial şertler düýbünden üýtgejek. Şoň bir adam bir bir topar adam şony görenak, görüp bilenak ýa göresi gelenak. Ýöne boljakdy. Durmuş Halmyrat görkezýär iň soňy aýak diräniň bilen nemedenok. Şoda Sapar aga ine görýäňmi sizem janly gürläp otyňyz. Menem şu zatlary şu soňky dört-bäş günde bolup geçýän zatlary görüp asyl özüm tutup bilemok. Bu nähili beýle bolýar. How bir Ýüzlerçe adam ýogalan Sapar aga, şu gün anyk sifrlerini aldym. Ýüzlerçe adam. O nädip ol görmezlige salyp bilýär? Oňam-a bir topar çaga şol ýel alyp gidipdir, suwa gaçypdyr, nirä gidip, entegem tapylman ýören eken. Üstüne haýat ýykylyp ölen, ýaňky şypyr gaçyp, näme ol bi, nädip oturyp çydaýarka şular köşkde, men şoňa haýran galýan. Bu häkimlerine çenli köçä-de çykanak, halkyň arasyna-da baranak diýip. Halmyrat, bular ýaňky indi ogurlan pullary hemme kişem bilýär. Beredigine çenli. O şagala şeýle bir ogry ekende, iller akyllydyr öýdýärler. Ine erte birinde oňa boklary orta çykýar. Bular ýaňky soýup-soýup, pullaryny daşaryk çykaryp, o hem çagalaryň bir topary daşarda, onnoň şo taýda arkaýyn nemediler diýýär-de. Şo ýaňky bunam taşlarlar, görüň günüňizi diýip. Onnoň kim patriot bolsa barardan dikelder diýendirler-de. Ene bulaň şondan başga nemeleri ýok. Daşaryk pul daşaýarlar. Bukýarlar onda munda nemeleri. Ony bukup bilerlermikä daşan bilen görnüp dur. Ýok bulary Halmyrat ine bir şu ýaş oglanlar bar ýaňky elmydama ekranda gürleşip ýöremokda ekranyň arkasynda da kän gürrüň edýäsde. Şulary ýaňky ikinji jahan urşundan soň bu Nemisler gözleşileri ýalak dünýede. Ýaňky Masat bar, KGB-nyň nemeleri bar. Ýeke-ýeke edil ýöne mum awlan ýalak awladylar. Bularam şonda alak bolar. Şolar ýalagam gurama dörär. Döremese döremäge, döretmäge kömek ederis, maslahat bereris. Şulaň edil watan dönügi ýalak edip ýeke-ýeke ýöne mum awlan ýalak edip awlap alynlar. Gitjek ýerleri ýokdur Halmyrat. Nä ölmesek göreris şony. Ýok, watan dönügi ýalylar, ony dönük hakykatdan hem hem watana hem halka ikilik eden adam başga nähili dönük bolup biler? Hem hem harby kasamyna dönüklik eden adam. Şular ýaly Sapar aga. Halk gaty agyr ýagdaýda, esasanam şu mahal Lebapda. Nädip kömek edeli? Men düşünip bilemok Sapar aga. Olaň ene-atalary şo taýda galan. O halk şu mahal gaty ejiz ýagdaýda Sapar aga. Bilmeli, bilmek gerek-dä situasiýany. Kim galdy şu mahal Lebapda meselem? Lebapda şu mahal diňe garrylar galdy, hem kiçijek çagalar galdy. Şu iş ukyply adamlaryň hemmesi şu mahal türkde onda-munda zähmet çekip, şu yzynda galanlary eklemek, saklamak üçin şu gazananjasynyň ýarsyny ýa köpüsini şu taý ugradyp dur. Indi hem bärde iş ýatdy şu mahal koronawirus bilen, hem ýurduň içindäkiler ýagdaý gün geçdigiçe kynlaşyp barýar. Koronawirus diýip otyrdyk, keselçilik diýip otyrdyk, pulsuzlyk diýip otyrdyk, indem tebigy betbagtçylyk geldi. Milletde iýere produkta ýok, satyn alara pul ýok Sapar aga. Halmyrat, hökümet diýlen zat ýok, ol millet ýa halk diýip ony biz ýöne bamykan diýip agzaýasda. Hökümet diýlen zat ýok, biziň bu döwletimiz bar, territoriýamyz belli, hemme zadymyz belli, ol hökümetimiz ýok. Düýbünden ýok. Ýaňky ýöne bir galtaman ýalak oňam strukturalaryny edipdirler ýöne öňki döwletiň nemeleriniň strukturalarynyň atlary bar. KGB diýdi. Biri ýeke funksiýasynam ýerine ýetirenok. Şo edaralaryň birem. Sebäbi mümkinem däldir. Onuňam ýalaka gatlak bar. Ony ýaňky Kimi öwüp çörek iýende-de oň olar üçin tapawudy ýok-da. Anda olar ýaly gatlagam döredipdirler-de, oň höwesjeňlerem bardyr. Ine, şolar ýaly nemämiz bar biziň. Dogry, Sapar aga, onda wagtam-a bir çen bolup barýar ýaşuly. Gel indi indiki gezege şular ýaly temany men size teklip edeýin. Indi nädilse, nähili edip bi şu şu günki ýagdaýy üýtgedip bor? Nädip, haçan, näçe wagtdan şu zatlar mümkin boljak? Sebäp gaty kän sorag berilýär-de, men özüme-de, size-de berilýän razy däldir weli. Priwat gürrüňde-de, ýazylýan ýerde-de. Men-ä zordan şu höre-köşe edip bir topar ýigitleri saklap otyryn. Sebäp olar görüp otyr-da, yzynda galan çagalarynyň düşen ýagdaýyny. Olar bir gözsüz batyrlyk etjek bolýar, janynyň ýangynjyna zordan saklap otyr, dogrusyny aýtsam. Şu meselede höre-köşe. Halmyrat, ýaňky ças X diýýär-de. Biz şu X çasy golaýlaşdyrmak üçin şu edip ýören zatlarymyz şo-da. O geler, oň gitjek ýeri ýokdur. Siz şol X sagada taýyn janyňyz sag, azatlykda öz üstüňizden işlemeli, şu zatlara düşünmeli. On adamyň, 20 adamyň ýa-da bir 5 prosenti halkyň 10 prosenti düşüneni ýeterlik däldir. 90 prosenti o taýda ýatyr. Olaňam aňlary şu zada akyly ýeter derejä ýetmeli. Iň bol hemmesiniňki bolmanda iň bolmanda bir kritiski massasy. Ine şol kritiski massaň nemesiniň sanynyň köp nemesi ulalmasy bilen şo x sagat golaýlar. Ol x sagat gelende hemmäňizem duýarsyňyz. Ol ýagdaýyň özem aýdar şony. Biz şony ýakynlaşdyrmak üçin jöw-jöwläp otyrys-da. Onnoňam bir halka-da haýyş edip bir biraz aktiwleşiň neme ediň. Şo neme massa ýetmese entäk bişmedigi diýmek-dä. Ilki bilen düşünip, ýa düşünjämiz doly bolmasa-da biraz Ol ýaňky buny wektory üýtgetjek bolýan nemeler kändir, güýçler kändir. Käsi düşünip, käsi düşünmän, käsi bilkastlaýyn edilýän nemeler bar-da, ony görüp ýörse. Wektor ýekedir, diňe diňe öňe, başga nemesi ýok. Haos bolar. eýleki bolar, beýleki bolar. Biziň düşünjämiz ýetse haos bolmaz, düşünjämiz ýetmese haos bolar. Hawa, biz haosyň tarapdaram däl, hawa, oňa höwesjegem däl. Ýöne adamlaň düşünjesi nähili dogry bolsa, mesele-de şonalak dogry çözüler-de. Düşünjämizi üýtgetmeli, üýtgetmeli dememem bolup geçen zady düşünmeli-de, näme üçin edilipdir, näme üçin? Bulaň maksatlary näme? Halk näme isleýär? Ýa ertir baryp ýene-de bir topbak şular ýalak boljakmy? Diýen soragym elmydama ortada dur, aýlanyp ýören. Ýa şo zatlaryň bolmaz ýalak biz düşünjämizi degişdirmeliler. Düşünjämizi degişdirensoň gorky zat, o zatlaram ýok bolup gider. Sebäbi Olaň baryny üýşüreňde bir prosent ýetýän däldir, 99 prosentim halk bardyr. Çoň düşünme, olar aýagynyň aşagynda ýer ýokdur. Siziň aýagyňyň aşagynda siziň öz topragyňyz bardyr. Dogry. Ine, şo zatlara düşünip demeden soň gorky öz-özünden ýok bolup gider. Onnoňam ýalandan saplanyň, ýalan bilen gitjek ýeriňiz ýok, barjak ýeriňizem ýok. Özüňiz näme bolsaňyz şosuňyz. Ol ýasama gahrymanam bolup bolýan däldir. Ýasama artiziňkem bellidir. Öz originalyňyz boluň. Siziň originalyňyz kopýaňyzdan elmydama gowudyr. Hemme kişiňki žurnala. Ol sen ýasama adam bolanda, sen iki adam bolýarsyň ol galanyny nätjek sen? Hä, Halmyrat? Dogry Sapar. Biz bilenem gürleşýärler köp deme bolun. Pahyrlarda şu ýalan öwrenipdirler-de. Geň ol ýöne bu zatlary biz aşmaly Halmyrat başga nemesi ýok. Dogry Sapar. Ýöne ýene-de gowy aktiw adamlarymyz bar goşulyşýarlar. Gitdigiçe köpelip barýar. Özem bir neme zady goşulyşýan adamlaň aýagy ýer tutan adamlar da. Ýa işsiz, ýa buňa mätäç adamlar däl. O günleri geçip duran adamlar da. Dogry. O maňa biri neme edip Ine şular ýalak durmuşyň bar, saňa rewolýusiýa nämä gerek diýýär-de. Bak, maňa diýdim, şu taý gowy o taýdan diýdim, şo taý prezident edendenem meň şu demem, şu ýagdaýym gowy. Onda näme diýýär? How, diýdim, halk, watan diýlip bir zat bar diýdim. Bir ene toprak, ata toprak, bir topar kökümiz ýatyr şo taýda. Şoň üçin edýäs. Halkymyzyň bolup ýörşüni görýäs. Şoňa janymyz ýanyp, şondan neme edýäs. Ol diýýär, ýaňky kösenip ýörenleň azaryna däl diýýär, biziň işimiz diýipdir. Mesele şo taýda, Halmyrat. Onnoňam käsiniň güni geçýänjelerem bar-da, neme edip. Olaram piňine däl, olaram entäk ýatyr. O-da şo neme ýaňky şeýtanlyklar da, ýaňky kritiski massa ýaňky ulalansoň, toçka newozwrata geçensoň, olaram baýdaklaryny alyp çykarlar. O konýukturny adam kän-dä bizde. Bilýäň özüň. Ýöne buny umumy halk bolup almaly. Başga nemesi ýok. Meňä diýjegim şu Halmyrat, onda şu taýda soňlaýaly gepleşigimizi. Bor Sapar aga. Adamlar sag boluň, öýüňde saglyk. Gaýrat ediň. Bu neme egzamendir, synag. Şuny geçip bilsek millet borus, geçip bilmesegem. Hiç zadam bolmaz. O-da bardyr öňümizde. Gaty dogry. Onda näme Sapar aga, sag boluň. Bu günki gün geldiňiz söhbetdeşlige birnäçe gün boldy görüşmänimiz ikimiziňem. Hawa, meni ýatdan çykarma, bolmasa ýeke özüm çykyp başlaryn welin onnoň size gün bermen men. Bolýa. Hawa, adamlar sizem sag oturyň, hawa indiki duşuşyklara çenli. Sapar aga size-de jan saglyk, ýagşy boluň. Bolýa size-de Halmyrat bolýa, indi sag boluň. Bolýa sag oturyň onda, saglykda görşeliň.